Assalamu alaykum mehriban dinleyijiler. Oturdum sagaman. Bir de oturdu netibeden. Geçilen yol diýip sered oturdum. Ýok, bu gerek başga gepleşik. Elbetde siz bir näçäňiz haýyş etdiňiz. Wonjalanlar da geçilen yol gepleşik her bir tanyp durman görýär. Ýöne ýaşlyň we dişgärler we töweleme aýdymçylar, artistler, hudojnikler, umumyň sadanlar. Elbetde şo ýaşlar barada bir gepleşik açaýan diýip bir näçäňiz ilgiderli ýazdyňyz. Benim şonu gödegine tuttum da täze gepleşik geçmeli ýol. Elbetde sungatda geçmeli ýol atdyp täze gepleşik. Bu gepleşigem mehribanlar Änew şäherçeden Maltumly obasyna elbetde uly bir sewda toplumadyr. Umytly sewda toplumy. Umytly market umumyň şoň aşagyna norunjy gatyna täze bir kafe açylypdyr. Töweleme Umytly kafe. Bizemine ilkinji mihmany bolatýar. Bu gerek mihmanymyz ilkinji sany estradamyzyň görnükli ýylları, erir arkadamyzyň yglan eden türkmeniň altynasır wätleşiginiň ýeňjisi, Türkmenistanyň halk artisti, döwrümizden saky jepbary Hajiýal Mammedowyň ýa şäherlerinden biri Türkiş Amanyýly. Türkistan hoş gördük. Hawa. Näle ýagdaýlar? Oy, Hudaýa şükür. Öý içeri. Allah döne. Sağalar zigilenme. Hudaýa şükür. Oy. Mamaş gowmy? Hudaýa şükür. Köp salam diýgen näjeme. Yani. Türkistan ilkülenen hem geçmeli ýol gepleşiginiň ilkinji sany bolup birinji mihmanlar gatnaşýan tüýsürekden gutlaýan. Hawa. Bugun hem geçmeli ýol gepleşigimizi Wons Alna Nazarowyň topary bilen şeýleden ýurdumyzda belli meşhur studiýalaryň biri, ogadan şekil studiýa Didarzanyň ýolbaşçylygyna ýalgy edip otyryp netibeden. Bu gepleşip bir gowy gepleşip bolar diýip umyt edýär. Nesip portalda. Hawa. Türkis bir gepleşiň başyna gyýytka köp durmak gerek gel. Bir maşgalaň barda bir bellek geçdim. Men tanıyan seni, tomoşaçylar bir içkiňizi tanasalar da näçe ýylda doguldyň, nerede doguldyň? Mümkin bolsa şonu bellek geçer. Bale. Men Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň birleşik obasyna 1990-njy ýylda dünýä indim. Maşgalamyzda 5 saga, 3 gyz, 2 oglan, özüm körpü. Körpemi? Şondan da dama var, ýaňaçyň var, bir Petir Şerewen ýazak ýalpylap berdiýän tuwelem. Ey, hordum abi. Hawa bilýän, hordum. Ýaşyny etde gülen adam rat. Tuwelem, gaty gowy. Türkistan var, şu gepleşiň ilkinji mihman bolup gatnaşýan özüm nähil täsir edýär? Ne, onşa, ilkülene sawol, taňra ýakda. Bul nesibe. Nesibe. Men tek şu gepleşiňden aşak bolýandan bilem, okdum bilem. Hawa. Toyda bile bolduk. Ara toyda Perwan Hamrat, bagşymyz bilen bilelikde toy bolduk. Şonda ne, şeýdi. Şunyal gepleşik aşak bolýasy nesibeden. Nesibe aslında ilkinji sany başlap, sunuwa işler gatnaşmaly. Olam ne azık bir toylar bilen başa gaýra. Az soňrak gadaýyldy. Düşündüm. Senem nesibeňde düşdi. Hawa, Allah za, nesip bolsa. Hemmemize abra ýetiren gepleşik boldy Allah. Hawa şeýdi. Ine Türkistan häzir bir aşakda berjek sorawlar da aňartyna sunuwa işler bamy, ýokmy diýip tomoşaçylar aşagyna ýazar. Ýazma kalaşyň jogabyny berer. Aňrymda bamy sen aslında sunuwa işler. Men aňrymda ýok. Düşdüm. Men hiç sunuwa işler ýok aňrymda. Dogry. Men aňrymda garratan, gargy tütük çalar eken. Şeýlem. Kim diýerler oňa? Men garratan alty. Garry tütük çalýan eken. Ba. Onuň şo wagtlar diýe, şo döwürler. O adamlar da üşen eken ýa-da garry. O baratynda da. Öyle şu garry tütüki erkedip. Hawa, salyan eken. Elbetde. Onu oğlan ýaşullar da diýe. Gurun berýär däme, garratan çalyp durup dönýär garry tütük. Düşündüm. Onuň hem nesilden nesilli şeýali. Gaty. Allah. Sen ýöne Türk watanyň gulluk gorjuny dinenden soň başladyň oýdýan. Din. Men öňe görem okdum seni. Ine ara sunwata gelişin diýsin. Ha bir ginäýlik geldim. Meninni sunwat Ine şu aňyrda çağalyga barmaly. Çağalykda her bir çağada gatna ýa dutara da gatna ýene de. Ine bir Türkmenistan halk artisti Anluş Muratov diýen bir gowy sözi bar. Sen näme sunwa men şu çağalykdan höwesem mady ýene sen onu diýe bolanok diýe ol. Halipa şey diýe. Haçan seni aýdymay halk köpçüne çykyp ikrar edilýän diýe. Şonun bärini alynýar diýe halipa. Mene dogry jogap mykanyň. Sen kiçikemne menim dogry maýsym kiçikemenim mektepde klasaşym bilen anlamyra satira bar. Şonu oýnaýar kiçikakly. Maňa mydama şu bir çäriz, gozy kiçik mektebin içinde bir
gepleşik ýene bir zatlar bolsa men satyr oýnaýardym, pastiýanly. Düşdüm. Bir ýagşyk bir klassdaşymma, ola poşalok pakyryň rolunu oýnaýar, menem ýanky nemäni oýnaýardym dary. Dogry. Düşündim. Men diýjek galançydym, gullukdan bärine laýaly. Bolýa. Awany Näme sebäp bolu, näme esasynda? menini 2009-njy ýyl Watan gullugyna gitdim. Şo taýda men eýem gulluk etýände görüm. Aýdym Aýdym ha? Aýdym aýdyp. Ne? Türkmen awadyna çykyp başladym. Ha, gulluk edýän döwürler. Öylemi? Ha. Şo wagtlar. Eýýän diýäň. Awanyň şo wagtlar dörezçilik bilen Ha. şo taýda aýdym taýda. Hasam Gir şuwrady. bir suwradym. Gullukdan geldiňini. Gullukdan geldim. Ýöne gullukdan gulluga gitmäkämi men ögrenýärdim. Ha. Aslında- Toýda da çykýardyňmy? Toýa çykamakdym ýöne utanjaňdym men. Ati, onuň ýöne ögrenýärdim. Indi öwrenýäkä. Sizin esas ilkinji halipaňyz. Ha, siz bir ýykyn etdiren halipadan bir mysal üçin bir halipa az ýykyn edýärdi aýdymçy. Aýratynam aýdymçylar. Awa. Ýa bir sadan nangany barıp öwrenýärler. Dogrudan men geldim. Ine şol gaty dogry biledin. Yusuf Mahmudov diýip bir men halipama. Şeýlemi? Awa. Ha. Ol gulluga gitmäkämi maňa öwretýärdi. Ha. Onuň gullukdan gelemden soňam öwret. Sadan näme aýdymçymy? Sadanny. Ha, Sadan tuğla. çalýar, gitara da çalýar. Tuğlamy? Onuň çet gullukdan geldim. Barmy şu wada? Awa. Yusuf awa. Assalamu alaykum diýen Yusuf awa. Awa. Halipaňa. Assalamu alaykum. Zaryň sag bolsun. Awa, tuğlamy. Aha. Onuň gullukdan gelem soňam halipa öwretdi maňa. Ondan soň Nariman Mahmudov. Nariman. Awa. Şahir ağa. Awa. Ha. Mustaýda tomaşaçylar az Nariman zan bol giňişden tanışdyraýaly. Nahriman tomaşaçylar Nariman ide kim kendi oturma Nariman Nur Muhammed Merezow bir näçe aýdymlaryny sözlerini ýazan Nariman Mahmudov ağamyz. Mahmud sportsmen inem ýatly ýok. Sportsmen. Indi tomaşaçylar ýatdy daýaly Nariman ise kim kendi oturmasyn. Nariman Mahmudov diýilen ağamyz tuğrym hem sportsmen hem pehliwan özü bizim meşhur halipa var şeýle ustadymyz Nur Muhammed Merezow bir näçe aýdymlarynyň sözüni ýazan Hacı Mehmet aýtdy ýa bir näçe aýdymlaryny Türkistan özüm aýtdy. Narimanjan ağam ömrüňi uzak bolsun. Hormatyň beýikdiräň, gowurýandyr. Aha. Awa. Narimana duşdum. Awa. Onsaň Onuň agam şeýdip gollap edip, şunu aýdym ýalar beýdeldi. Şeýdip goşup gelen. alyp gaýtdymy seni? Awa, men onuň bärik. He bäri alyp gaýtdy. Ha. Onuň şeýle. Şunu ýaly gollap edip, sag bolsun. Şeýdip goşup gelen şunu goda. Adam käsem gadyrlaýarlar Nariman sen bir süňkü gowulan agamla. Bilenem dogan. İkisi ha? Awa ratnoy. Haýty söle. Yusuf ingullary. Ha, onu Nariman. Awa Nariman körpeleri. Ha, tuğulama. Gatty gowy. Şeýdip onuň Yusuf agamyň, Nariman agamyň Awa. bir gollow bilen Awa. ýoşuk bilen köçäge girip başlady. Awa. Daýyş köşek goşup gelen. Näçinji Türk aman geldi onuň? Sizi esas ýüzüňi tanadan aýdym. Men siz haçan tanap başladym di. Bir kino düşdüňa bir gaý bilen gök gassyndy. Kinoň arasynda bir kliýum bar da täze zamanda Awa. täze zamanda diýden ýalňyş boldy. 14-nji ýyl. Näme aýdym şonu? Yar gelýär. Seredin, Yar gelýär. Dayna. Ana men Awa. sonuna näme mapşe tanamak men hiç şeýle. Awa. Bu jagada kim kana diýdi. Söýdi wadylar, söýdi. Ýatlamdy bara birçe. Ho aýdypdyr ha. Çıktım dostlar şehre, duştum güllük bakara. Çıktım dostlar şehre, duştum güllük bakara. Duşuşmanı gellisim, ettin elim bakana. Duşuşmanı gellisim, ettin elim bakana. Seredin yar gelye, siyah zülpü tar gelye. Seredin yar gelye, siyah zülpü tar gelye. Ey Türkistan ömrü uzak bolsun. Näme derleten ustad, ona gepleşim dogam eder. Ýanky ýerine ýetiren aýdymlar bar ha. Pes saý aýdymlardan ýylyny bir san aýdymy tomaşaçylarymyza ýetirýäli. Onu gepleşim dogamy sin
dogam etdiňizde, men dogam etdiňmi, dogam edýär. Urşuwys. Mehribanlar, ediz watandaşlar, hormatly dinleýijiler, aýratynam Türkiş Amangerliýiň dinleýijileri, men dinleýijilerim. Gepleşik Hujaga şehrine Türkistanyň ýanky zany sesde ýerine ýetiren aýdymlaryň iýdi derli iki sany dinläp bererdiňiz. Bugün bar sırmı sana söyleyin, söylemesin yürü ağlar cimanım. İnni seni nerelerde gözleyin, söylemesin yürü ağlar cimanım. İnni seni nerelerden gözleyin, gözlemesin yürü ağlar cimanım. Ey körüşme nenem bugün min bilen, min bilen, min bilen, min bilen. Güllü köynüp geysin kadın min bilen, min bilen, min bilen, min bilen. Ay sığıca seyran etsim sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Ay sığıca seyran etsim sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Cimanım, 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 yüzün nuri şöyle salar cimanım. Cimanım, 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 yüzün nuri şöyle salar cimanım. Koylarım uzinir dillerin ince, kamatın bakarda açılan unça. Vada verdin çoronumdan oğrinca, sadanıp yanıma gelir cimanım. Vada verdin çoronumdan oğrinca, saklanıp yanıma gelir cimanım. Ey körüşme nenem bugün min bilen, min bilen, min bilen, min bilen. Güllü köynüp geysin kadın ring bilen, ring bilen, ring bilen, ring bilen. Ay sığıca seyran etsim sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Ay sığıca seyran etsek sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Cimalım, cimalım, cimalım,
şükretalar cemalım. Cemalım, cemalım, cemalım. Yüzün nuri şükretalar cemalım. Yüzün nuri şükretalar cemalım. Yüzün nuri şükretalar cemalım. Sen ay bolsan men gün bolup gel doğru bilecek. Sen ay bolsan men gün bolup gel doğru bilecek. Sine deli aşk bağına lelem yürek çalacak. Sine deli aşk bağına lelem yürek çalacak. Juan görkün bevlyali durkun bilen nağışlay. Juan görkün bevlyali durkun bilen nağışlay. Hayalim sen edineler sevin bana bağışlay. Hayalim sen edineler ödüm bana bağışlay. Yakınlaşsın yüreklerimi aşk mehrinden doyalı. Yakınlaşsın yüreklerimi aşk mehrinden doyalı. Dinleyeceği kanamadı lelem sana koyalı. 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 Peki yankıcı yerine etiren aydım o köp sağ var tamaşaçılarım govorundu. Abi canı ses söylüyor. Başka da var ya. Inni Nariman'ın sözlerini ben arada bir aydım o eşittim yaman govorttur. Bana dinlettin ha. Onun Nariman'ın sözlerini yerine etiren aydım lan. Barınzi ilki Nariman bir aydım yat berdim ha. Aha. Näme Söýüsüm gelýär sen diýip. Aha. Olam ha, mesela çünkü hinglersem most ýadyňa da düşmem mümkin. 13-nji ýyl aýna aýtdym da. Aha. Neme? Sen arkayın bu 45 geçmeli 45 teň etmeşiňdir kısa. Söýüsüm gelýär seninle aýdym. Wah, meňem söýüsüm gelýär. Akbalım akbala bağla, söýüsüm gelýär seni, yüreğimi yüreğimde koyup, duyosum gelýär seni. Ýatmasty bilýän bulaydymy? Berekella. Narimanjan ömrüňe dok bolsun agam, sağ sağ bolsun. Inni Türkis. Nariman agam seni sınwatdyň arenesine saldy. Girdin. Doğru değil mi? Özüňi görmeli.
Awa. Şunu şeýle de. Awa. Elmede ama halipeden kaptırma durup durana. Awa. O net bunu deyip durmam öz işi arada herkimin. Awa. Inni Nariman'ın soň bir näçe bir yardım eden halifeler vardır. İşlesen dostlar vardır, kardeşler vardır. Sebäbi o taýda zähmet ýetirdi Türkis. Awa. Dogry belledin. Kimler bilen? Ne halifalar bilen. İşleşen halifalar bilen. Süleyman Garabayew. Ha, Ustad agam. Orada yerli Baýçyw. Wah. Döwran Hanyaliýew. Döwran Zan. Berdimurat Jaňlyýew. Zana. Halifalar Böyle. bilen işleşdim. Döwran Zana ýagam çally. Awa. Onuň Anurman Ataýew. Anawran Zan. Awa, olum ýa. Eldarın tadandaty. Awa. O Anurmanam işleşdik. Indi Bayram zanam ýatdymar bolýar. Kullukda sağlo. Bayram Zan. Bayram Allah'ın uf. Ha. Bayram zanam işleşdik. Onu häzir hoşçumyň işleşip. Hoş geldin. Hoş geldin. Türkis muskatda. Türkistan emmedim tanýan tuğulamy. Bular Rahman zan maklaryny etdi. Ha. Rowşan magan barabançy. Awa. Aýal idare olsun ya. Duyup çalýar ya. Awa. Ýaşap çalýar içinde. Sada bolarna. Onuň saz ýa-ki Kogus Galiýew bilen köp aýdymlar. Aranjör kolamy, kompozitor. Ha, Kogus Galiýew kompozitor. Awa. Sada bolanlar hemmesi. Awa. Wi kursaşmy Cemşit Baty. O Jamşit bar o, Jamşit san kursaş. Bat gören. Cemşit san bilen. Seýdem. Aýdymlar ýa-ki. Numara Türk halifeler ýatdadyk tuğulamy. Sana yardım eden ustadlar bar, janlar sağ bolsun, ýüklenmeden, dostlanmadan, agalanmadan. Şundan soň bir ýygylar üstan aýdym diňletek näle bar. Gurrunam gurrundur. Ýöne bir tapar diňleýiji demedi bar ha. Yaman köp gurleres gonzalanlar. Diýmedin aşaňdan. Soň üçin mehribanlar ýygylar bir üstan aýdym. Getmeşiňden myhmany, meşhur aýdym şeýme. Türkiş Amangelliýew ýerine ýetiren, ýangy ýerine ýetiren aýdymny tomaş etdiler. Zany da elbetde. Halgını baycan yadilan hati güne ölümdödürlenem görmewün gati görünenne tecen ovamın şeti dostlar düşse ağlayan görünenne tecen ovamın şeti gece bayadıma dostlar düşse ağlayan düşse ağlayan seni yadlap çıksın bana dağlara düdüm bir bağlam yadıma dostlar düşse ağlayan
yapmayın beni. Seninle yaşıyorum, ne diyeyim sen gene, yapmay bilirim, acılım mehri. Seninle yaşıyorum, ne diyeyim sen gene, yapmay bilirim, acılım mehri. Kara günleri, şirin sütleri, bal şeyle beklim, yapmayın beni. Kara günleri, şirin sütleri, bal şeyle beklim, yapmayın beni. Kara günleri, şirin sözleri, bal şeyle mehrim, yapmayın beni. Kara günleri, şirin sözleri, bal şeyle mehrim, yapmayın beni. Arzu etyen gülüm dedin çekmeni, mahmal yorgan bilip üstün yapmani. Gerek bana oğul gerek önüm yapmani, boynum bir kıymelim dedi yükteni. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Yakın şirin sesin yoktur her kümde, kaysı gülüm iyisi var canım hakkında. Yukayıp seyle çıkay bakarsan kında, havaların düğmeni düştü turkunda. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öpeyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öpeyin oğul gerek. Minnet bizi bu hiç yoktur insana, güldürme güler yüzün aydır asmana. Anan gülüm sana kuvvet aylan yakanda, seni doğul verek karışan bir yana. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. O aydınlar, canlı ses başka oluyordu. Ünlü Türk söyle sorup adamda maksat oluyor.
ulur maksat etmesen, öňde maksat goýmasaň, sen belli bir belentlige dyrmyş bilen ok. Indi sen öňde goýan maksadyň gelecekde sen sungatda özüňi näildirä sungat işgär görýän meselem. Bir halk aýdymçy, bir halk aýdmaýan bagyş hökümine görýän özüňi ýa bir estradnik görýän şonu. Gelecek öz maksadyň var da adamyň, dogry dämi? Şo arada da öz pikirini aýdaýsyn. Gatry doğru. Ýa-ni maksat diýende men näme çağalykdan gaýdasyň gelýär. Ýa-da. Mesela üçin özüňe de berilýänler bitede çıkan. Ulanňda oglum näme boljak? Kim boljak? Kim boljak? Adam boljak. Näme bolup istesek? Näil ter goýarýan. Onuň sonra çağada maksat üze şu wagtdan döreýän galýan. Men aýdymçy boljak, bagşy boljak. Diňe şu maksat nenem şuny için ýaşaýanlar. Gelecekde de nesip bolsa Allah halasa. Diňe şu aýdym zadym bilen. Allah jan. Garraýança, garra adam bolup bir aýdyp bilýänlere jämi senni şu aýdym zadym ýaşajakdy. Şu siz Türkmenistan halk artisti Halifa Hüseyin Hacı Mehmet'in bir dörejülüğünü ýakyn edýäňizde, şoň ýolundan, şoň stilinden ýaýatsa, şondan aýdýan. Halifani Hükman. Ýatlamasak bolýar. Ýoluny ütgedersiňmi? Ýok. Şu ýoldan gidersiň. Şu ýol. Birden ýa-ni şu ýoldan sen diňeýjin ýok. Inni bil ütgödöýün ütgödüp bolýanlar däller. Ýöne ütgeden aýdymçylar bar. Bolup biler. Ýok, Hacı Mehmet bu şähertlerini deýişler, başga bir modislerlerde bar da. Derde atlanıp duracak ýeri. Ýöne bizne Halifamiz Hacı Mehmet şähertleri. Onuň tejen ýorlyp bir ýolmy bar da. Onuň tejen aýdymlaryny aýdyp opşomunni Sataripalar bar. Nuriyat Toqaýew, Ulumalik, Kiçimälik, Nur Şulapdy, Taňa Bagşy, Kakazan, Nuri, 4 bul Hesret. Görýärmi halifalar da ussatlar, Kakşnazar, legenda. Ahir Nur şuna ýatsyn, Kakşnazar. Kakşnazar diýende bir zat bellek geçeli. Açlyk üstüne durup geçeli, düýnüň TikTok efir açýan, men käwat öz dinleýijiler bilen sorajak, alşýan bolýar. Şonu maňa bir näçe tane adam haýyş etdi. Gonç bir gaýrat etdi. Öz gepleşinde bir Kakşnazar barada da bir büyükmanla bir bellek geçerken. Inni siz Kakşnazar barada öz pikiriňizi aýtsaňyz. Halifaň dörejülüği barada. Kakşnazar Halifa men köp toýlarda bolduk. Gabatlaşdyňyz ha? Kän toýlarda men şeýli aýdan ýerlerini dinläp gördüm de Halifa. Saatlyk bilen. Saatlyk bilen ýerine ýetiren ýerlerini dinledim, kän dinledim. Döwran zanam kän ýanynda çalda. Men döwrana Gelmezmiň aýdym döwrany işden aýdym da. Ay köp demeler remeden aýtýar, onuň döwrana diýenler. Agam barynçy sen sag bol Halifa diýen. Köp toýlarda, dawarlarda şu Kakşnazary men dinläp gördüm diýip biljek diýenler. Şeýle bir aýdan ýerler bar da men dinläp o Halifa ütgoş. Men ara Türk şol adamy şu adam men telefonumda bar aýdymlarly. O sorak aýdymlar bol. Näme üçin ýa-adam ok şol adamdan. Şoň bir aýdýan sesinden men ýa-adam ok hiç giri. Ol Halifa da Allah tarapyn ütgoş sesli wagtda Halifa. Ya Aydal Ataşgül Muradow. Ana Halifa. Ana kompozitor. Ana adam. Ataşgül Muradow kim diýilýäni bilýärmi? Ozan diýilýär. Öz sözüni özü ýazyp, özü sada erkedip bilýän adamy ozan diýilýär. Atas Halifa da gat kän aýdymlary goýup gidenler hakymda. Ädirin köp aýdymlaryny aýtdy Atas Halifa toýlarda. Indi men näme diýjek bolýan? Size şu halifalar bir toparda döredip gitdiler. Dogry da men diýär. Bir topar eserler müňläp aýdymlar döredip gitdiler. Siz ýene şonu gaýtadan, eger şoňa öýkünmek gerekkäni täzeden öwüşkünler bir ýerine ýetirip bermeliler. Gatkan da döredip gitdiler. Dogry dämi? Indi Türk sen tuğlama bir näçe ýyl bäri türkmen toýlamyzda hezirler berdiň tuğlama we dinleýijileň bar. Inni diýer ustaýda sen toýa çagyrýan ýok seni. Toýa çagyrýan ýok. Hiç ýeri. Arada bir aýdymçylaň bir aýdy, olam halifalyk derejede ek 10 saniye
Kutlağa çağırýanam ýok, bir toýmam ýok diýýär. Onuň ödümden de istemedim diýä, ýene etdim diýä. Onsoň ay boram giňerek goý, Hudaý bolar çağırýarlar diýä. Men näme diýjek bolýan? Allahjan bolmasyn. Allahjan hiç we sunat ýoluny büdüreme. Dostum, ýöne aýdary toýa çağırýan ýok seni. Düşdüm. Näme derdim? Maşgaranyma bir zat eklemeli. Durmuş dowam edýär. Inni şu an soraw. Birinji ýerek soraw maňa berildi. Ön gabat gelmedin gara? Gabat Owan zarlanar berýär şu. Owançalanar. Ne birinji ýerek maňa Aýda. berdiň. Aýt dost. Men şu arada opsa pikirem edip görüm. Diňe men aýdym, sag bilen ýaşamaly. Şo diýilýän gün gelmesin. Men gelen soň ondan näme pikir etdim diýýämiz. Diňe şu wagt Allah'tan şu aýdym sag bilen. Maksadym şol. Men halka hyzmat edip toýlaryny sow saat boşup geldim. Allah'tan hiç wagt sunat ýoluny atyň büdüremesin. Allah'tan janyň sag bolsun. Edir arkadaşymyň arkadaşly gahryman serdaryň şaher paýlarına münasip bolmagyň arzu edýän türkmen halkynyň bir owadan bir pommaklaryny, gyňaçlaryny bagşyň egini atyp şolar toýlary dowam etmegini arzu edýän Allah'tan. Näme? Sag ol. Bu owadan arzulardan soň ýanky ýerine etiren aýdymlardan iýdiglerli goý berýär. Onda näme mehribanlar ýene gepleşigimiň mehmany Türk Amangelliýewiň jany sesde ýerine etiren aýdymlaryny şu jagaşy ýerde owadan şekil diýdajanyň haýşy diýär, diýdajan goýup berýär. Severim seni yaşayan ömrüme. Boş seni de beni de bakleder. Gözüme gözlerim karayan dövrünü. Sendin halimi sayladım yarım. Severim seni yaşayan ömrüme. Boş seni de beni de bakleder. Gözüme gözlerim karayan dövrüne. Senin halimi sayladım yarım. Sözlerine sen kalmasın başım yadım olursun. Bana gereğim diyerin seyerin. Yüreğim seyermen cennetin meleğim diyermen. İnne baktım varsın. Sana gereğim diyerin seyerin. Yüreğim seyermen cennetin meleğim diyermen. İnne baktım varsın. Severim seni ömrümün ahiri. Boş sana da bana da Allah'tan. Olursun zühredey sayladım aşığım. Sendin halimi sayladım yarım. Severim seni ömrümün ahiri. Boş sana da bana da Allah'tan. Olursun gökledey
sayladım aşığım senin halini sayladım yarım Sözlerimden sen tanısın kışım yadım olarsın Sana gelelim diyerim Seyerin yüreğim severmin Cennetin meleğin diyerim Yine baktım vardım Sana gelelim diyerim Seyerin yüreğim severmin Cennetin meleğin diyerim Yine baktım vardım Şadılaycı rayın bilen Vurdun bana duvağın Erki seninle bu canımın Kendimine meleğim Feridatlar deren yali Gödürlükte giderin Bilmen lala sendenin Sen yüreğime ne hürlendim Sevim aytmak geldi yollum Ehtiyacım bir kımalım sen kıta Aşk derdinden tel ve bollum Geceler yanlı boyunum Sen sevime şükre zallım tel bita Verdim sana ömrümden ki Levdim dinle bu geptin Namız hayat sadalıktan Yorulun sen edeptin Dünyada yeke arzun Çekilmedik ne çektin Kömür isteğin taptın Sen yüreğime ne hürlendim Sevim aytmak geldi yollum Ehtiyacım bir kımalım sen kıta Aşk derdinden tel ve bollum Geceler yanlı boyunum Sen sevime şükre zallım tel bita Dermanı yok dertli başım Seyen kalbim neylesin Sensiz dilim sözlemesin Koşu çeşmim görmesin Ey Lukmanım halas eyle Şınıklasın koymesin Bilbil gülün saymasın Sen yüreğime ne hürlendim Sevim aytmak geldi yollum Ehtiyacım bir kımalım sen kıta
Sure sallın silmica Indi derkeş. Ja. Sen esasy Halipan Türkmenistanyň halk artisti Hacı Yalmamedow. Ja. Hacı Halipa size bir maslahatlar berýärmi? Şu şeylere aýt. Ya bir aýdym ýalňyş aýdypsyň, şo näme şu beýdip aýtdyň zat diýýär. Sen aýdym ödünki däl. Halipa bolanna. Ja. Şolar ýalyk bir gyzgalaňly çekeleşik zatlar bolýarmy? Men şonu çekeleşik zat gowy ýa. Düşündüm. Düşündüm. Mhm. Koyalım. Halipa sağ olsun. Köp zatlar öwretdi. Ha. İtasan ene köpçülükde näýli? Hmm. Öwün alyp barmaly. Näýli aýdymlar aýtmaly. Ha, ha. Şeýle bolsa, şeýle bolýar ene şunu ýaly. Hmm. Sağ olsun. Häzirem Halipa maslahatyny beripdi. Taňry elkazy. Süýämen ýadyňa düşýän bolsa, maý aýdymy, mart aýdymy Watan Kino teatryna Hacı Yalmamedow martda şol. Martda diýip Hacı Yalmamedow agam dedim bir şäherden bilen konsert beräýäň dedim, tomaşaçylar hedel eder, diňler dedim. Mümkin bolsa dedim, onu bolýa diýip şeýtdi de näýlek boldy. Şo taýda ben Hacıň bir zadyny üns berdim de bir öz gowurýan bir dinleýänlerni maňa maslahat berdi. Ne siz we siziň adyňyz tutdy. Meşhur aýdym şimdi Ferhat Ataýew, Şamrat Hojagulyw, Safar Murat Ataýew. Onsoň başga kim bar şu taýda? Başga da bar, başga da 3-4 sany oglanyň adyny berdim. Köpräk bolýar da o taýda. Meşhur aýdym şimdi Tugalym Hacı Yalmamedow bir ogadan aýdymlar ýerine ýetirip Bayram Begulamow we Ahmet Atajanow we Muhammed Bäşimow we Tugalym kenne Hacı Zanyň ýolundan gidýän oglanlar hemme hem halk gowurýar, dinleýär, lezzet alýarlar. Musaçy sen aýdymdan ezet alýarlar nämetçe. Dogry dämi? Şoň üçin halk gowurýar. Şoň üçin Hacı agam ömrüňiz ok bolsun. Elmedama ýylgyryp geläm. Meňe de bar şu gepleşigimi Hacı Yamal kän maslahat berýär. Hacı Yalmamedow Perwan Halmurat. İkisiniň hem ömrüde bolsun. Perwanam şon ýaly, Hacam şon ýaly maslahat berýär. Dogam ýa şu halipalar gonç ýaz şu halipalar baqa ýazanyň da şu arhiw bolup galar şu sen şu gepleşip gowy edip açdyň tomaşa edýän dip mysal üçin Hacı Zaňa diýär. Sag bolsun ömrüde bolýan özüm jaňlaşýan geldi. Perwan Halmurat adam şon ýaly. İkisi bir gowy ýan agam da. Perwan Halipa. İkisi bir ussat. Hiç öz yerini ussat. Legenda. Doğru değil mi? Ne? Hacı Halipa, Perwan Halipa. Sağ ol. Perwanım goýurýan ekene de. Bana da köp maslahatlar. Sağ ol Perwan Halipa'da. Hormatym gatyly. Şo näme demem diýem? Näme demem? Özüň adam bolsaň bolýar şol. Özüň adam käsiniň gowy bolsa, halipalara hormat goýsaň ilki bilen salamu alaykum. Salamu alaykum diýilen söz. Ýok, sağ bolsun. Perwan Halipa'da. Olama gow halipalyk maslahatlar diýär. Meni Perwan Zanyndan bir gurrun düşüp geçirýär. Agam bilen men gowurýan agam. Hormaty. Sözüň agam göwnüm. Toýda bile boldy. Ha, bilerek boldyk. Şu taýda da Perwan Zan, Perwan Halmurat, Hacı Yalmamedow ustatlar ömrüňi uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bu ustatlara gydadyk. Ha, inni bir Hacı Halipa bilen soň boldy klipim sen özüň etdiň. Ha, özüm etip berdim. Onu ýatlar. Soňa bolly. Näil berdiň şo klip? Dogry, men açyk gurrun et. Men gepleşik üçin bar. Men gepleşigimde o türnüp bar Türkistan. Men nämem üçin aýtmady. Umumyň öz pikiriň aýt şo klipde. Soň boldy. Sağ ol. Maşa, taýýan. Gowy ssenariýasyny gowy ýazdyň. Şu wagt. Häzir agýarlar da bir ýarym ýyl bolup gelýär. Ha, bir ýarym ýyl. Şol. Ya häzirim TikTokda täzirlikde öňünden çykýan. Köp paýlaşyp urady şu şonu. Şol edil şo klipimi, şo böyle gerlerini onu. Şo taýda, şo ýagynnak gören günümi. Sağ ol. Nuriyat Zan oynayada, Nuriyat var. Näme diýip, näme nirdi işler? Nuriyat'na yakın millisler Nuriyat, öz şäherden de Nuriyat Zan. Uçağda bir ýagşan bir ýag dağıňam etegi. Guýya ýagşlay mümkinler, özüňe mana taýda. Çağa bar titrä benim gıýgyrýanna. Mert bol, sen erkek olarak bol halipa, çağdan halipa diýipdi. Nuriyat Zanyň sag bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Sag bolam, taňry elkaby. O klip şol aýdymam. Gowy.
şoğul çıkan aýdy. Läle memara Türkmen wa tele ýaýlymda. Läle häzir ejemi gowy ýani. Seyleme. Awa. Daş atdy gowy. Neme de ba? Nur göder. Onu oğlum gowy. Ne ettin? Ben hersin öyle dinleýijiz ha. Masgalamda. Murat tapy da oýnaýardy. Nohra gidip alypdyk ha. Türkistan derejlikler öňde maňa esas aýdym täsir etmeli. Men dogry maýdan ustaýda bellek geçeýin. Öňeten aýdym kilip edem ok. Öňeten nähile şu adyna sen ben näçe ödürleýän aýdym alýan näler? Türkistan şuna laýyny näjigim diýendim. Gönü mesal şun lälami gönü. Maňa täsir etdi de oraýdym. Täsir etdi. Ya nur göder bir açyk bir değişme äkende. Ýör diýdim şu nohra basyna düşüreli bir açyk bir şolrak barsyn. Halkam bir gowy kabul etdi. Türkistan gowy aýdymlar çykar. Nädip bolsa halk köpçüne bilen meni gowanjalarna toparmyz bilen. Owadan şekil wa idar janam öýde bolany bilelikde ýar geldi. Gowy arzulardan soň gowy aýdymlar dogam etsin ha. Awa didar. Men göz meselesi oturmada edir şu jagas ýerine mahbubanym ýerine ýetirdim. Goýsan gowy bolar ýerine ýetiren terkis ýöne sen goýmaly. Mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehribanım tenimdeki canım tenimdeki mahbuba mahbuba tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım hayran ettin yarım gececik dildarım hayran ettin yarım gececik dildarım aşıkların içinde can ödünsün sultanım aşıkların içinde can ödünsün sultanım mahbuba mahbuba tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım içinde can ödünsün sultanım aşıkların içinde can ödünsün sultanım mahbuba mahbuba tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki
tenindeki canım Özüm mehruvan Tenindeki canım Tenindeki canım Tenindeki canım Tenindeki canım Mahuba Halipan aydım ha. Awa. Hacı Mehmet. Hacıdan yol var tağım diyen ben ama. Tawar Türkistan yerine Türklerin aydım ona. Türkis. Aslında sen ödün Türkmen halk aydımları aytman goworýarmy estrada aydımlaryny. Evet, esasen bir sana sesine ne hilek geliyor. Men Tüňe estrada aýdymlar aýdýarym. Ondan soň biraz tejribeň artyp ýaşyň ulanyp etdiçe. Ondan halk aýdymdan ýanyna, ondan soň bar öz pikirim däre, özümde şu pikir boldy. Ha. Soňundan soň bar başladym halk aýdymlar aýdyp başladym. Indi nesip bolsa ikisinem estrada da halk aýdymam. Kynşana. Ýok, da eş gowy ikisinem. Yine şeyler sonra onu gownun alma var. Sen şu toyda kan bolasa kim? Kan gabatlasa toylarda. Supervizyon ýuwaşka aýyrdyň. Men şu näçe diýdim ýadyma düşä, aýtdym ýadyma düşä. Kino düşdük gawa klip. Näçe kinolarda oýnadym. Seni bir häsiýet bar. Şu sahna çykmagyň gülýär otyrdyň ha. Näme üçin aljyrama häsiýetiň bar? Aýdyp durkan barmary tonu da ähenge de barýan ýöne bir aljyraya. Ol näme de bolýar? Nämeden bolýar? Ýöne öňkülerden azartdyň şonu köpünesde Türkis näme üçin aljyraýan Men şo diýeni. Bir zat bady serep, men Halipam Türkmenistan halk artisti Nurçyn näsdim, Oramyra Kulmatova diýär. Sen sahna çykýan ha? Sen Türkmenistanyň halk artisti, sen Halipa diýär. Sahna senki diýär. Sahna çykan soň sen Halipala hormat goý. O arada söz ýok. Sahna çykdyňmy? Men nomra dinlip çykdy ýa-da. Dogry. Senin şu aljyrma häsiýet bar. Sen bu diýäniň ne, mysal üçin kinolara düşdük. Klipleri. Şo taýlarda köp bolýar. Aslannoy toýda men antatkan aljyraýan. Seyleme. Ha, toýda da şükür. Bir kinolarda aljyraýan. Kinolarda şu ýanky gurly şeýtliýenlerden bir toý sol diýenler bolýar ýa-da bilýärmi öňüm har. Eywa, yo son kinolarymda bar, girsem bitdim, başdaklarda az, nime diýädi, onu näme menim elbetde artistlerle aýdymçylar, ýöne menim şu aýdymçylardan bir artist ýazak bolýar. Hökman suratda gapdan her aýdymçyň gapdaryna aktyor goýmasa, aktyor aýdymçyny süýremese kynrak bolýar. Düşünýärmi? Yo, sag bolam. Taňry ýalkan. Ýöne sawal janyň sawal Türkistan, nesip bolýar derejekler öňde. Iň ýakyn dostum. İň köp görüşýäniň, iň ýakynyň. Ne maskaran o düşnükli, o däl. Geliniň däl, o geliniňe isteseň istemeden günüňe görüşmen bolýar. Günüňe naharlar iýmesen bu gelinler, awa ýerden saňa baryp kofe beren ok. Dogry dämi? Saňa esas iň ýakynyň. Iň ýakynyň. Toýly. Men şo jaga barışdym. Men mara toýla haýran galýan. Ýoksa öýdem men iýsi bar, aladasy bar. Öýde bir firmada da işläp berdi, toýlama bol. Ýöne sen toýa bar, nirak bar kinolarda da görüp, ýanyňdan aýrylanok ha. Yo, sag bolsun. Ya öýdüm diýäň agam ýanymdan aýrylma diýäň ya öýdi şonu ýa. Indi bara men toýly hem agam. Hem karnyna durýardy. Hem dostum. Agam sag bolsun. Öýdüm toýlydan maslahatlaşma hiç da edem o. Toýly men. Hiç sanam ýogam diýip görmek diýjegem de. Odat diýendi. Iň ýakynyň da toýly. Hakykat iki dost ýaljak toýda bar. Köp şu agam duramaýdan ok bilýär. Owa men köplenç görýän Türkis toýlymy bar, dostum itkeden agaýdan ýa-da oglanlara diýen. Ana tikkimeme öyle dost bilen agasy ýa-da dostu howşa diýenler. Yo, sag bolam. Yo, agam, sag bolsun. Toýly aman geldi. Janyň sag bolsun dost. Görjäň o gulagym şaňladyň toýlagda diýýär şu wagt. Awa, gitleşge barýan diýip aýtdym. Aýtdyňmy? Toýla, ha? Aý böyle. Toýjan janyň sag bolsun. Gitleşim uzagasy ýerine sen gowarýan aýdymdan gönden göni ýerine ýetirip berer. Jany sesse aýdan aýdymlaryndan türkçe.
Dostun yazsın aşka düşüp nedeni Bağımın basanisin ulmaral Baş eğir bir villergem asman deni Söyler yürek dedimsin ulmaral Baş eğir bir villergem asman deni Söyler yürek dedimsin ulmaral Yüreğimde orun tuttun ey gönül Şatlanırdın taşlaştırdın kayıdan Bağış ettim ödümde bolan duygunun Öçme kadın kadisin ulmaral Bağış ettim ödümde bolan duygunun Öçme kadın kadisin ulmaral Yer baymamın bozman atsa yüreğimde Akıl kuşun gitken nedim karanda Şeyle bulur yıkın çağda yarana Kaç günümün yadidin ulmaral Şeyle bulur yıkın çağda yarana Kaç günümün yadidin ulmaral Bakşı aydar kalbim akar yar olsun Şadın gülüm aydın olsun sağ olsun Tarifime şirin şirin sen olsun Sevler yürek dedim sen ulmaral Tarifime şirin şirin sen olsun Sevler yürek dedim sen ulmaral Kaç günümün yadidin ulmaral
bolupdur Jana derdesir Dillerimdir taşdi Qarramanini Gödel yurdum yaşlığıma dervelerey Dillerimdir taşdi Qarramanini Gelin yiğitler mi barış tutmağa Yaşı kara çıkayım havalanmağa Hayyamin halkıma hizmet etmene Yurdumu bir açtı Qarramanini Ay devişseler kıyıp gelinler oynadı Yeke oyun derler bilmem senedi Delil tapman karnını neyledi Dillerimdir saçtı Qarramanini Dilli almış yaş etmem bakana İster gönlüm gelsin elim cahana Halkının hürmeti bu asırda ne Yurdumu bir açtı Qarramanini Halkının hürmeti Halkının hürmeti Bu asırda ne Yurdumu bir açtı Qarramanini Didar açık soňuny var, çalt gutorýan aýdymyny dol goý. Sağ dol diýilsin ha. Onu dogam edýär. Degsen Didar janam var. Didar bilen var biseret. Didar bilen 2008-den beri tanys. Indi Didar bilen Didar tanys edýärdi. Ahal oşgunda. Menim tanys bolup geldim. Hudaýa şükür bara bir tanysam oňarmadym. Men tanysym näme girip bilemok. Ritmi. Ha, bu Kakazan vardy. Onsoň döwlet wa Didar wa güýç wa gara oglanyň arasynda Karaş vardy. Karaşlarynda boldy. Ritme girip bilemedi ondan. Didaram öňümde durýar da, ha, Didar. Orat nemede? Agam gaýtara berýär. Didar zat.
Yo. Zanında. O soda girene muhtar o. Eyvah. Yo diýdi. Sağ ol. Sanyň sağ bolsun. Taňra el galy. Sen yazdın şunu o döşekli. O diýdarsan sen yazdın. Şu sagat sen ýatdy, mandylan gat görüp arkana açyp oturmagyň. Ya sağ ol. Bolýan ustady, halife görür de. Yesik bol. Halife Semih Hacı Yazmamel, o Didar, Ayrat Tenem ha Didar'da başga da haýyş edenler kän şonu. Ýene bir sen ýolundan aýdýan o aýdymçylarym bir bilen bir konsert bersen Ayrat Tenemine geçen ksanlaryna meşhur aýdymçy Ahmet Atajan, Bayram Mevlamow, Muhammed Bäşiw da elbetde köprak bolup bir hoş bilmedik oglanlardan ötünç soraýan. Bir öz şagirtden bilen bir gow konsert berdi. Tomaşa sulanmaz üçin. Hazin gözüňe oturdum da. Sanyň sag bolsun. Inni Türkçeýle soraw. Sen durmuşda elmi dama toýly bilen ikiňiz durmuşyň ýükünüm, gowlugynym, bagty pırtadynam çek gelýän oglan. Bolama käbägiň zany sag bolsun. Durmuşda toýly bolmadyk bolsa näme derdim? Ýeke bolam bolsa. Bilen ýa soraňa meňde soraň. Meňde şerak soraw. Ýok. Ýok, meňde däl, ne? Düşünýän, meň üçin Ha o. ýanky sungatdan soň näme bolar zat diýip soraw. Ýanynda toýly bolmadyk bolsa. Toýly bolmadyk bolsa diýen bol, ýene men şu jogap bermer bolýan. Toýlysyz. Ya sunwata işlerdim, ona söz ya sunwata. Ýok. Dogam ederdim. Men toýlysyz. Gözüňden. Sebäbi kiçiligimden hem toýly öýdi, gollap edip menden 5 ýaş ulla toýly. Ha o, biz ýaly toýly. Ondan toýlysyz ýok, men gözüňe getirip bilmeýän. Sanyň sag bolsun. Soňra bile ardy berse ýene galan ýyllaram bile gülüşip toýlarda şey ýaşamak Allah san Huda ýetirdi. Sanyň sag bolsun. Türk durmuşda ýetmeýänlerdiň sen. Sen söyleme, ulaw ýerine ulawyň amma maşgalaryna maşgalaryň başlary abat söyleme. Sagajyklaň we söyleme. Gülýan maşgalaryň geliniň we mehriban käbäň we toýlyjan meniň ýakynyň. Endi ýekece yetmedim. Bilýän, dädem pahyr. Sağa cennet bolsun. Meni öýerjek bol, meni toý etjek bol. Gaty azap etdiler ay pahyr. Bolam Allah'ın işi. Allah'ın netibetinde yoktur da men toyum görülmedi. Gijram öýlendim de. Ha o maňlay açyp Maňlaýmy ýa nime mukdaýylary gowluň etmedi. Ýok bagym şu ol nesibe ha? Nesibe kalp ýürek diýip bir zat adam şol ýüregiň oram Allah'tan öýdi maňlaýyň açan uny bolýan eken. Bolmasa men dädem bagyra şeýler toý görkezdim derdi. Dädem pahyr men gördüm. Awa sen 11-de ýaşaýaka. Awa gördüm sen de. Kim? Dädem pahyryň ýoklugy bildirýär sana. Gat bildirýär. Dädem tek gerekdi. Sebäbi menin tägem çağa duýan ödüm. Özüm kaka bolsaň. Özüm kaka bolsam, dädem meni bolam bolsa, toýum görürüm bolsa, şu durmuşum bile. Hudaýa şükür, toýda çykyp toý soňup gördü dädem. Ýani intek gerekdi de. Jaý cennet bolsun. Bu üçin de ýastyn Allah'a. Şu baka gadryny bilsiň ýaly ýokka ikisiniň tapady bam. Meni dädem aslında bir o da ýaşatdy bilýän. Şu baramda kän pilotrof gelýär ay pahyr var. Oğlum, onun var, oğlum var bilýän, olan toýu, ondan var. Indinde çok gynanýar, bolýar, dädem gelse bir toýa gidip gelmeli oğlum. Olaram garaşyp otyr, käwat bolar. Indi şu bolan bolsa oturardym. Bolan bolsa men var. Oğlanlarym ýa getirip bile oturdum diýär. Bile de oturýan ýerler günnäme kän, sag bolsun. Oğlanlarym gelýär, diýilýärler. Ýaşy bilenler. Ýöne jaý cennet bolsun.
Nurçun nästin. Aslında Türkistan sen özüňe toýlamy kiňden bir gow terbiýe gören çağda kan bir ben size görýän bir birek adyny tutup şonu ýaly hormatlap gurulýar ýa bir käýniş beren görmek bir terbiýe gören maşgala öýrände. Dawul ýok sen maşgalany Tanıyan hemme adam. Ben näme diläsim öyle mehriban käbäň jany sag bolsun. Dawul. Allah'can. Şonna bir ejade eksik bir goşa qasym bela. Siz käbäň üçin. Dawul. Aýdyp berä. Özüm kimdir ýaly giç saryanlar üçin, toýçular üçin. Bilýän eje dostlarym kän goýmadylar öýde meni. Tägelýänçem garaşy ber gaýbany söýde meni. Oğul gider galar eje aýrylyga dözgeler. Adiyatlar mehrem eni ardylarını özgöler. Är işin boyuna alan ejillemez, nalamaz. İl özünün şat gününe ejilläni halamaz. Çydamlydyr oğlun eje gögünler ağlaryn ejillesem iru giç gelip sen gapyňda ağlar. Soň üçin käbelemizin janlar sag bolsun. Allah'tan köp salam diýmem aşa. Yok, mana. Ömrüde bolsun. Dawul. Türkistan, hawa, ýene bir gezek, däden Fahir Nurçun näýästin? Allah'tan. Dawul. Şoňa berilmedik ömür toýla saňa çağalamaňa da berilsin. Taňyrkan. Dawul. Hawa, ýene bir gezek käbäňiň janlar sag bolsun. Hawa, meňe adyny köp salam diýip başgalaňa. Gepleşigi şeýdem soňlaýas. Şu gepleşikde bir aýdyp bilmedik zadyňam şu zady aýda aýsam diýen bir öz ýüregiňde goýan zatlaňam. Şeýle gepleşik men öňünden oturup taýýarlyk göremok da göňüňi diýen. Dogry aýdy. Daha sonra näme sora berjegmi? Näli olatlarym gurulýar. Ona maýdan näler? Ýok, dawul amma. Taňyrkan. Emme zat gowy. Gülýär belki hemmemize şu gepleşik awra getirsin. Şu diýdar zanynda bir köp sag bolsun aýdýan. Agam, janyň sag bolsun. Rahat diýsek ýok diýen o. Şu adam toýunma agam arasynda gelip wagt tapýar. Taňyrkan diýdar zaten. Oşa. Şunu ýaly gepleşikden höwür köp bolsun. Hawa. Indi biz ýaşlara şular ýaly ul mümkinçilikler töretip berýän. Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdamyda köp sag bolsun aýdýan. Goý olaň janlar sag bolsun, işleri rawat bolsun. Dogry aýdýan Türkistan sebäbi elbetde men şular ýaly gepleşikler ýazmany wagtym bar bolsa, onu ikimizden bagtladım. Sebäbi bagtyar durmuşda, arkadaly durmuşda ýaşaýar Allah'tan. Menim sizin sözüňize goşulýan, hormatly arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun. Daýyşky ýurdumyz parahat, ilimiz rahat, asmanymyz asuda, tuweleme näme bazarlarymyzda, sowda toplumynda näme gerek zat bolsa, arkan çağalamyz bar, alyp gaýdyp bilýär. Emme şertler. Şonun uly bagty ýokdur Türkistan. Şoň üçin näme? Mehribanlar ýene bir gerek hemmäňe köp sag bolsun aýdýan elbetde geçmeli ýol gepleşigimizin ilkinji mehmany meşhur aýdym çeýmez estradamyzyň görnükli ýyllady. Edip arkadaly gahrman serdarymyň aglan eden türkmeniň altyn asr wagtlarynyň giňjisi Türkiş Amangellief bilen şeýledene ogadan şekil studiýa bilen bilelikde ýaz etdik. Ýazdan ýerimize ýene bir adamyň tak geçeni atlatyp geçense elbetde Äne şäheriniň Magtumul obasyny umytly sowda toplumynyň aşagyny 9-njy gatyna ýerleşýän umytly kafede. Elbetde ýene bir edek hemmäňe maslahat berýän täzeçilerin kafeýi tuweleme awa çağıçyklaryň bilen gelmeli, oturmaly, diýin zalmaly, işlemeli, 60 gün hediret diýin zalmaly. Şoň üçin täze gepleşigi gollamagyň hemmäňeden haýyş edýän mehribanlar intäk ýaş gepleşikdi ilkinji tany. Şoň üçin öz pikirlerini ýazan hemmäňeden ýene bir gedek haýyş edýän. Indikere haýsy ýaş sunuga diýişgärler çağırma muçunna aýdymçy, saganna artist, hudojnik, sunuga tegişli sunuga diýişgärler hemmesini operator, rejissor, hemmesem gelýär şoň üçin. Kimi köpräk tesir ýatsagyň men şo mehmanymy çağırýan. Men sen hemmäňizi gowurýan. Size men ýigrenme.